Asım taplar canın sağmı? Häzir netik bolsa meni gollaýanyňyz köp sag bolun dost. Ýörekde ýurtdaşynaky dinleýijilerim bir video çekjek dost. Sağ ol. Ýöreňe gitdik. Güýgense ýapraklar düşer, bagda dinime uçur. Düşün sen ezizim menin sözüme, kanlı yaşı doldurma gözüme. Şu dünyanı bak saymağın özüne, şeytanın oyunudur anan sayırı. Şu dünyanı bak saymağın özüne, şeytanın oyunudur anan sayırı. Geçer ömrüm bir dere,